Soňam aýdatypdy, bunuň korkakdygyny menem biletdim, ýenem bir zatlar, ýenem bir zatlar, göç idaresi meselesini aýdyp bererdim watandaşlar. Göç idaresi meselesini men sizlere düşündireýin-de. Bu kim mahaly nawozy, bu şagaly tamammy? Takmadylar bir ýerine, adam ýerine koýmadylar muny. Imенно zwanok edip, kabinet nomeri berip, meni çagyrdylar. Çagyrdylardan men bilen göç idaresinde otdelny komnatada graždanskiý iň başda MIT men bilen görüşen wagty aýal maşgala, ýagny men Gerkules diýem ýok asla özüme. Tamammy? Aramyzdaky dialoglardan dolaýy horluk basdydan men ýygladym. Ýygladym boýun alaman. Düşündiňizlermi? Bu ýenem şo ýerde şagal karawulty. Muny ýany takmadylar ne börne, takmadylar, muhatap almadylar muny. Bilesizler hemişe ikinji adam bu. Ikinji ýememez ýany. Bir özüni halka tanatmak üçin özüni bir ýerlerde akylly syraýan bolup bir tam maska giýädidany özüni özüni görkezjek bolup hemme ýerde aýlanyp ýürüdi amma hemme ýerde karawul bolady bu nawoz. Düşündiňizlermi? Başaran işi ýok başga. Başaran işi ýok.